Döwlet adam üçindir diýen hemişelik ýörelgäni öňe sürýän mehriban arkadamyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletler diýen arkadagly gahrman serdarymyň öz halky bardy edýän uly aladalary daşaw şäherine de ören äşgär duýulýar. Pähim paýhys ummany magtumuly Prag ýylynyň bayramçylyk günlerini halkara beýtaraplyk gününiň ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 29 ýyllyk bayramynyň bellenýän gününi daşaw şäherine ýaşaýjy we desgalar toplamynyň ulanmagy berilmegi bayramçylyk çäherleriniň ruh welentligini hasam arttırdy. Şäkerin günörtü bölегini ähli amadlyklar gözüňe tutulan 1496 hojulgy niýetlenen 70 tany 4 gatly ýaşaý jaýlarynyň ulanmagy berilmegi göwnlere galkynyş paýlady. Olaryň 38-sini Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan hususy kärhanlar, 32-sini bolsa Senagat bu guruluş önümçiligi ministrliginiň Daşawy şäherindäki demir beton önümleri zawodynyň guruluşçylary ýokary hil derejesinde bina etdiler. Toplumda umum bilim berýän orta mektep, çağılar wagy, saglyk hemde sewda merkezleri bina edildi. Asyrly däbi görä bu ýerde bayramçylyk ýagdaýy hukum sürdi. Dawarada çykşy dene adamlar täze imaratlaryň şäher guruluşynyň hemde häzirki zaman binaýarlyginiň iň öňde barjy talaplaryna laýyk gelýändigini, onuň ýaşaýyş şertleriniň ähli oňoýluklaryny hemde günnelik durmuşda zerur hyzmatlaryň ýokary derejesini özüne jemleýändigini bu ýysonç bilen belediler. Soňra bu ýerde öý eýlerini jaýlaryň açarlary aýratyn tapawutlanyp zähmet çeken guruluşçylaryň bir näçetine bolsa, hormatly prezidentimiň adynyň sowatlar dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Täze jaýlaryň ulanmagy berilmegi münasibetli bu ýerde medeni çıkışlar giňden ýabyňlanyrly. Ýanglanan aýdym saatlarda ýerine ýetirilen çıkışlarda watanymyzyň gadanýan ösüşleri we gahrman arkadamyzyň kimde arkadagly gahrman serdarymyzyň halkymyza asuda awadan durmuşda ýaşatmak babatdaky alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri wasp edildi. Täze ýaşaýy jaýlaryny synlan ýaşyl neslin wekilleri mehriban arkadamyzyň we arkadagly gahrman serdarymyzyň öz halky bardy edýän biýmeçür aladalar üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Täze ýaşaýy jaýlary otoglarynyň giňligi, ähli amadlyklaryň gözüňe tutulanlygy, ýaşaýjylar üçin zerur bolan ähli şertleriň döredilini bilen tapawutlanýar. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň iş tutumlarynyň barha rowanşanýanyny aňladýar. Häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän täzeçil çizgütler esasyny tassamalaşdyrylan jaýlaryň berek işlerini döwrewap serişçiler ulanlanýar. Olarda zerur enjamlar bilen üpsünedilen aşhany, eýwan, ähli amadlyklar özüni jemleýän giň otoglar bar. Toplumda umum bilim berýän orta mektebiň, çağılar bagynyň, saglyk we sewda merkezleriniň ýanlaryna da bayramçylyk çäreleri ýaýlanyrly. Dawara pähim paýhys ummany magtumuly Prag ýylynyň benetliklerini şanly sinilleri tarap ýokary ruh benetlik zähmet ýeňişleri bilen Marian Daşowlaryň göwnlerini joşdurdy. Olar bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren hemde ýurdumyzy ösüşleriň täze benetliklerini tarap ynymly alyp barýan mehriban arkadamyda we arkadagly gahrman serdarymyda tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar.